Üniversite saylamakta kıyınçılık çekýäňizmi? Yok, kıyınçılık çekmeye gerek yok. Bir näçe daşar yurt döwletleri bilen iş birligi edilýän bolsa, hatta galy berse, gelecekde kariyeraňy östürmek üçin has gowy, amatly şertleri döredip berýän bolsa, onda sen näme üçin Aydın Üniversitetini saylamaly däl? Nirde diýýäňizmi? Elbette, dünýäniň ähli medeniýetlerine açyk bolan, Türkiýanyň ýüregi bolan İstanbul şäherinde diýýän. Näme üçin İstanbul Aydın Üniversiteti diýýäňmi? Sebäbi İstanbul Aydın Üniversitetinde ýürite seniň üçin Erasmus mümkinçilikleri. Galy berse-de seniň göwnüňdäki islen ähli bölümleri bar. Şeýle hem dünýäniň bir näçe ýurtlaryndan gelen talipler okap bilim alýar. Galy berse-de İstanbul'un ýüreginde ýerleşen Döwrebap kampuslary bar. Senem geleceğin durmuşuna ädimiň ätmek üçin bugün ädim ätmekden säginme. Onda näme bize agza bolun we öz talip durmuşumuzy has giň ýagdaýda öwrenin. Alazine Consulting.